Bismillahirrahmanirrahim. وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى Bahsimiz Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam pygamberlige mab'us boldy. Allah tebarek we teala hem wezife berdi ki indi uhynyň wagty däl, belki mehnetiň wagty, zahmediň wagty. Sen kemer himmeti baglagyn we mahlukatlary Meniň azabymdan gorkuz diýip Allah tebarek we teala aýat nazyl etdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam diniň mehneti üçin, diniň zahmeti üçin başga insanlar hem hidaýete gelsin diýip hili zahmet etdiler. Muny bilýors we eşitýors. Elbetde, kabl zinki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mehnet u tabligyny aýtsak, awal bir zady bilmeklik beter zarury, ol şul ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna Jibrail diýsek, ýa ferişde-i wehiý diýsekmi, Allah tebarek we tealanyň peýgamyny kaýsy tarykada alyp gelýär, muny bilmek gerek. Pygamberimize Allah tebarek we tealanyň fermany, paýamy nä tarykada gelýär, pygamberimiz ferişdeden nä tarykada muny alýar, enşallah muny bahs ederis. Ana ondan soň pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň zahmetlerini aýtsak soň düşüneris. Indi wahiý gelmeklik guna-gun aksamlary bar munuň. Pygamberimiziň ýanyna Jibrail gelýärdi, Allanyň paýamyny alyp gelýärdi. Munuň özi takryban ulama-i kiram ýeddi rakamny ýa ýeddi kysymny baýan eden. Iň owalkysy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sadykana diş görýärdi. Agşam ýatan bilen dogry dogry dişi görýärdi, gündiz şol gören dişleri alyna gelýärdi. Bulam bir kysmy wahyý bolýar. Owalam aýdypdyk, pygamberligiň, nubuwwatyň bir jüzi bolýardy şol owalky alty aýlap takryban Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam diş görüp ýördi. Ana bul hem awwalin kysmy wahiý ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama nazyl boldy, ki takryban alty aýlap şödüp ýördi, ondan soň Jibrail aleýhissalatu wessalamy Pygamberimiz aleýhissalam görenti. Bul bir. Ikilenjisi, Hezreti Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýanyna ferişde Allah tebarek we tealanyň peýgamyny getirýärdi, Biin ki Pygamberimize ferişde görülse. Ýagny Pygamberimiz ferişdäni görübilen ýokdular, ne insan şeklinde görübilýärdi, ne öz şeklini görübilýärdi. Syrf Pygamberimiziň ýüregine taşlaýardy. Allah tebarek we tealaň peýgamyny ilka etýärdi. Pygamberimiziň ýüregine getirýärdi. Misli ki bir hadysda bar, Jenaby Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtýarlar, Şu pillen meniň ýüregime Jibrail ilka etdi diýer, taşlady diýer. Bir ynsan dünýäde ryzkyny tekmil etmedik bolsa, Allanyň, meselem, taýyn edip goýan nanyny, iýmitini tekmil etmedik bolsa, onda hiç wagt bir ynsanyň üstüne ajal gelmeýär. Muny şu pille Jibrail meň ýüregime taşlady diýip pygamberimiz aýtýar. Ondan soň aýtýar ki, Eý meniň ummatlarym! Sizler ryzyk tapjak diýip haram, halal garjamaň. Ryzky tapmaklyk üçin sizler ýaňky iztirapda bolmaň, pereýşanda bolmaň. Çizi ki Allah tebarek we tealadan sizlere ýazylan, takdyr bolan ana şonça sizlere geler. Meselem mana şu gün sen eger köp kemaý etjek bolup takdyryňda ýazylan bolsa köp kemaý edersiň. Eger seniň takdyryňda az ýazylan bolsa, onda az taparsyň, az iýersiň. Pygamberimiz şöý diýür. Ondan soň Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtýar ki, Ryzkyň sizlere kem gelmekligi bilen, ryzkyň sizlere soňurrak gelmekligi sizleri nafarmanlyga tarap alyp barmasyn, harama tarap alyp barmasyn, ýaňky merdimiň malyny gasp edip iýmeklige alyp barmasyn. Näme diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýar, Ynsana her ryzky ki gelýär, itaat bile gelýär. Allanyň bendeligini şunça etdiň, saňa şunça ryzyk gelýär. Muny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdylar, ana bul ikilenji wehiý bolýar. Ki Jibrail görünmän durup Pygamberimiziň kalbyna elka etýär, taşlaýar Allanyň fermanyny, bul iki rakam boldy. Üçlenji nakam nä rakam bolýar? Üçlenji tarykasy, ýaňky ferişde-i wehiý Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna bir adam şekilde gelýär. Sahabalaryň şekilinde gelýär. Ony hiç kim tany bilmeýär. Sahabeýi kiram hem ony görýärdiler, ferişdäni. Kysmy ki Pygamberimiz görüp otyr, ashaby kiram hem ony muşahide edip görýärdi. Ananda Allah tebarek we teala fermanyny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama aýtýardy. Bul üçlenji tarykasy bolýar. Misli ki Hazreti Omar Faruk razyýallahu teala anhu riwaýat etýär. Muny hadisi Jibrail hem diýorlar. Hazreti Omar aýtýar, bir gün otyrdyk Pygamberimiziň gapdalynda diýýär. Hemme ashabam bar, ekseriýeti bardy. Bir nefer geldi diýýär bizleriň ýanymyza. Lybasy şunça bir ak diýýär, dag lybasynda ýok diýýär. Saçlary, sakgallary şunça gara diýýär ki, munuň saç-sakgalynda hiç bir çaň-u gubaryň ýaňky nyşan-u eseri ýok diýdi. Bizleriň içimizden muny hiç kim tanynam ýok. Bizler aýdyşdyk bir-birimiz bilen, şul gelen nefer kim diýsek, hiç kim bilen ýok kimligini. Ýagny matlaby bul ki, bul ortanyň ýa Medinäniň neferi dälti bul. We hemçinem uzakdan gelen musafiram dälti. Musafir bolsa, lybasy çirk bolarty, saç-sakgaly bir çaňbat bolarty, o rakamam däl diýdi. Hiç kim bizlerden tanynam ýok. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam alyna geldiler-de, çöke düşüp, dyzynam Pygamberimiziň dyzyna degirip oturdy. We ellerinem bolsa öz uýlugynyň üstüne böre goýdy. Ýagny misli ki etteýýatda oturýas, ana şu şekilde oturdy. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan diýýär, birki sowallar etdiler. Imandan sorady, Yslamdan sorady, bil bäş wagt namaz, roza, zekat, haj, Ana bu zatlardan sorady Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan. Soň kyýamatyň nyşanalaryny sorady. Pygamberimiz munuň hemmesini aýdyp berdi. Soň diýýär ýaňky nefer sorap-sorap, soň bul diýýär ýerinden turdy gidip goýberdi. Men hadysy kelte alyp otyryn. Bul ýerinden turdy-da gidip goýberdi diýýär. Soň bizler üm-süm galdyk diýýär. Haýran galdyk bu nefer kimkä indi? Pygamberimizden bu sowallary etdi u gitdi diýdi. Hiç kim tanynam ýok. Soň diýýär Pygamberimiz aleýhissalam bizlere garap aýtdy diýýär ki, maňa aýtdy diýýär ki, Eý Omar, aýa bildiňmi bul gelkiden kim diýdi diýýär. Men aýtdym diýýär ki, Allah bilen Pygamber bilamasa bizler bilmedik. Hazreti Resulullah aleýhissalam aýtdy diýýär ki, bul Jibraildi diýdi diýýär. Bul gelen Jibraildi, sizleriň dinleriňizi ugrady gitdi, sizlere Islam ugrady gitdi, iman ugrady gitdi. Bul Jibraildi diýip, ýaňky Pygamberimiz aleýhissalam bizlere aýtdy diýýär. Ana bul üçlenji tarykasy bolýar. Bir adam şekilinde gelip, Jibrail ýaňky dine, ahkamaty dine ugrady gitýärdi, Pygamberimize aýdy gitýärdi. Ana soň Pygamberimizem ashaby kirama aýtýar, bizlere şo din ýetişdi. Bul üçlenji tarykasy boldy. Törtlenji taryka nä rakam? Hezreti Resulullah aleýhissalatu wessalama kaýsy tarykada Allanyň paýamy gelýärdi? Törtlenji bolsa, Pygamberimiz nirdeki dursa bir awaz gelýärdi. Bir ses gelýärdi. Misli ki bir zeňiň sesi ýanak, bir jaras ýanak, ana şunýan bir galmagal ses gelip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna Jibrail gelýärdi. Muny hiç kim gören ýokdy. Muny ashaby kiram gören ýokdular. Ana indi Pygamberimize Allanyň farmanyny, paýamyny ýetirýärdi. Ana şul kysym wehiý bolsa beter agyr düşýärdi Pygamberimize. Beter agyr düşýärdi. Ana şu rakam wehiý. Pygamberimiz diýip zimistanyň aýam maňlaýlaryna der gelýärdi. Eger Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir düýäniň ýa eşegiň üstünde bolsa, şul wehiniň agyrlygyndan münüp oturan düýesi ýa eşegem hatda çökýärdi diýýär. Şul andaz agyr bolýardy bul wehiň özi. Bir gün bir sahaba Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy düşürjek bolup eli bile alyp durdylar ýere. Şöpüllän wehiý geldi. Ana şu rakam wehiý, törtlenji wehiý. Awaz bolup bir rakam ses bolup gelýärdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam munuň eline ýaňy çykanta aýagyny goýandy ki geldi. Bul sahabaň garyp eli düwlüpdi Pygamberimiz aleýhissalam agyrlygyndan. Pygamberimiz munça agyr däldi. Lekin şol wehiý gelen bilen ana şul andaza agyrlyk gelýärdi. Pygamberimiz aleýhissalam gynalýardylar. Ana ondan soň ashaby kiram aýtýardy ki, ýaňy Jibrail gelip gitdi, sizlere din aýdyp gitdi diýip Pygamberimiz aýtýardylar. Bul takryban törtlenji kysmy wehiý boldy. Bäşlenji kysym näme? Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam feriştäni asly şekilinde görýärdi. Jibraili asly şekilinde görýärdi, asly suratynda görýärdi. Mysalan, 6000 my, 7000 näçe ganaty bar-u, kança şahy bar-u, ana bu zatlar Pygamberimiz aleyhisselam aýdante, ana şu rakam Jibraili haýbatnak, bir wahşetnak şekilde Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam görýärdiler. Şunça Allah tebarek we teala Jibraili bir bir ýani aýynca-da beter bir köp ganatlar bir gurşap goýan, ana şu şekilde Pygamberimiziň ýanyna gelýärdi. Hadisi bu bu tarikada gelmeklik iki defa boldy, iki defa. Bir defa awwalin defa görente, ýene bir defa sure-i Necmde Allah tebarek we teala aýtýar: "Ve huve bil ufukil a'la." Ýaňky e, feriştäniň özi Jibrailiň özi asmanyň üstünden bäri kenaradan gelip otyr. Summa dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna Kuran aýtýar. Bul diýe pygamberimize golaýlaşdy, golaýlaşdy, golaýlaşdy. Misli ki tir kaman tartan bilen kamanyň iki tarap bir-birine kança golaý bolýar. Ana şu rakam Jibrail pygamberimize golaý bolup Allah tebarek we taala farmanyny ýetirdi. Bul bäşlenji tarikaý wahi ki Jibrail öz asly şeklinde gelip pygamberimize din öwretýärdi. We altylenjisi näme? Altylenjisi bolsa Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselama Allah tebarek we taala özü meselen dini öwreden. Özü ahkamaty aýdyp beren misli ki Miraç gijede boldy. Miraç gijede Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam asmana baran bilen Allah tebarek we taala namazy muňa farman berdi. 50 wagt namazy Peygamberimiziň ummatyna farz etdi. 50 wagty Musa aleyhisselamyň meşhuresi bilen 5 wagta getirdiler. Ana bulam altylenji kysym wahi ki Allah tebarek we taala öze Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama wahiy etýärdi, özi düşündirýärdi. We ýedilenji kysym ne rakam? Ýedilenji kysym bolsa biduni wasita, biduni ferişte Allah tebarek we taala Peygamber aleyhissalatu vesselam bilen gepleşen, Peygamberimiz bilen sohbet eden, Peygamberimize din düşündiren. Misli ki Kur'an-ı Kerim'de geliyor. Allah tebarek ve teala Musa aleyhissalatu vesselam bilen gepleşti diyor. Musa aleyhisselam Tur dağa baryp Allah tebarek ve teala bilen biduni wasita gepleşente, anende Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň hem Allah tebarek ve teala bilen gepleşeni hadisi asrada, hadisi asra diýiliyor. Peygamberimiziň Miraja giden hadisinde bul bayan bolan, bul sabit bolan. Ana şul 7 rakam wahite ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama geliyor te 7 rakam tarikasy bar. Ana şul tarikalarda Peygamberimiz Allah'dan payam alyp, paygam alyp, ummatlaryna din düşündiren, ana indi bizlere mufta din gelen. Hadisler dolup ýeti, Kur'an bar, bizlen ýanymyzda nahta, ana bunun hemmesi mana şu 7 rakam tarikada Allah tebarek ve teala peygamberimize düşündirip dini bizlere talim berentiler. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.